Sazlaly. Bor mesele ýok. Mesele ýok. Zor sen kanday? Seret, Sag bol brat. seret sen erkek däl ýöne sen gaçyp gidýäň bilýäň özüňi. Men gaçamok ýöne. Ýaňky borç Näme? gaz jezaňam gaçyp gideniňden te. Bilýän özüň ýöne sen gaçyp gitseň biliber. Soň oýnajak Ýok, däl näme? gaýdyp sen bile. Eger men utsam. Gaç. Gaçdyňa geçen sapar bütün çetiň bilýär harasat. Harasat daway senem bilýäň menem bilýän gaçýanyňy. Gaçdyňa geçenem diýme-dä şuny ýaly. Sen sen nememi? Sen däl seret sen-ä sen o bul zat diýýäň-dä o däl Dido bar-a Dido oýnasaň Dido bilen. Siýdiň gyş diýse eşekmi? Men oýnamaýan onýaly adamlar bilen harasat. Men saňa komik jeza berýän. Meni bilýän bilýär-ä islamdan dolaýy. Men komik jeza berýän. Men siýdiňi iç, çülli böregiňi görkez şo saňa normalny jeza. Men saňa näme üçin onýaly jeza? Düýnkünden şabryk öýläp köz özüňe diýdiň. Kime? Şam aýlap görüň özüňe. Kimi köşedi, kösedim? Ýok, şapok aýlap gör gözüne diýdiň-ä. O näme diýmek ýa? Şapok näme diýmek? Düşünem o diliňe. Bäş gaty. Diliňe düşünem o. Men sen bilen dün jezaly edem o. Saňa zat atda, kaki o. Aý ýöne özüň şabalyk aýlap gör diýdim özüňe diýdiň-ä. E näme diýer? Düşünem ýok. Şaberdi diýýärmi, näme diýer? e? Düş. Aý bor. E näme diýýäň, e? Han türkçe bilýärdiň, e? Türkçe aýt şu sözi. Bana dedin ya onu söyleme şak görürsün diye. Neden? Allah Kur'an çarpsın. Al ekmek var nimet karşılığı ben anlamıyorum seni. Ne diyorsun? Al. Yemin ediyorum bak. Hani ketçup. Ana. Ewa men Ol bar bravo. bolsa edýän diýdim o seret. Hälim bar bärde ine. E ber bara zat boldy, kokteyl ýaly boldy bu garşy. Salay. Hemme ýeriňe. Maňlaý, burun, bar ýeriňe çaldy. Ewaý haý bor bagyrma biri gelýär häzir görersiň sen. Burnuňa da çal. Bagyrma maňa. Arkadaşlar davay vurun. Ay birisini istiyorum o gelmez mi ya? O gelse var ya bile. Gelmez. Gelir. Gelen o. Kazanmaz. Ah on kimligini aýtsam senem aýdýaň Malika gazanarsyň diýip ýöne aýtjak däl şoň kimligini aýtjak däl lan saňa. Most gördüm most gören o onuň kimligini. Näme sen başga oýunu bir başga birle oýnamana gitjek bolýaňmy? Ýok. Boldy oturyber. E men kän utulsam giderin nä diňe jeza çekip oturasyň gelmeýär a. Ýöne gitjek däl hiç kime. Dogry dä. Seret men hälem ýalan gürlämok görýäňmi şunam dogrusyny aýdýan. Gözüň aşajygyna-da çal, e şu taýlaň boş duran ýalylaý sen. Aý saçym bara zaýbal etme. Saçym bara. Bordan Saçyň şunça. ýumurtsaň bir saçda ýumurtgany döwdüm bilämi? Ýo men saçym hepdede bir sapar ýa iki sapar ýuwýan. Saçym tagam saglyksyz. Saç her gün ýuwsaň saglykly saç däl ol. Saç hepdede ýa bir sapar ýuwulýar ýa iki sapar ýuwulýar. Malika sögmäň urlaýda ýöne gaýrat et sögemogam men saňa. Menem sögemoga. Zaýbal etme diýdim a diýme-de. Ahaý o nä indi zaýbal etme söz sögere girýämi o hemme kim aýdýar ýaş çaga aýdýar bir ýaşly. Arkadaşlar daway mende şu wagt hiç kim ýok ýöne. Barym garaşany. Geldimi? Kim? Götür ber ony. Näme maşyn? Ýok. Aleyküm selam. Seret muşdaklar. Näme maşyn, bratok? Muşdak näme diýmek? Partfrindirmi? Eý, şu taýda partfrindir ýok, gön öňüne geläýsen-aý nemäň? Düşünemok kän türkmençe. Kän türkmençe düşünemok. Arkadaşlar davay ekran çift tıklan fana, fana. Aa. Ne oldu sana Can? Aşkım bana ceza çektiriyor bu. O edýänmi? Ene seret Düşündim, boldy düşündim. maňlaýyňa, seret maňlaýyňa, birinji etaždyr, seret durandyr, seret maňlaýyňa. Seret bärik sag alýaň. Sagalyp bärik girýäňine seret, kiçi ýola girýäň. Garaş özüm gör, garaş özüm görkezeýin. Seret, gördüňmi çyra ýakdym. Karmaşkadan gir karmaşkadan. Ne oldu sana bok Yo, gir çürşayan içine, tek dolma, bolana. dolma ile yzyna. Ortak pades. Näme ýaz etmeli? Ýazyň da. Ýazaýyň da oglanlar näme jeza bi? Go sen näle? Malika sen lebap mi ýa-da şo öz lebap? Çorjoska. Näme Malika? Hä? Kellede ýumurtga. Yo yo saçyma degemok. Yok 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 yok. Yok yok o jezany edemok saçyma degemok. Häzir aýdyp durun saçyma degmesin diýip. Ýa Malika jeza jeza bolýar darawny. Yo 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 saçyma degemok. Milyon adam görsün ne tolko 200 milyon görsün. Üç Yo, jeza yo. bereýin muny üçüni birini saýlajakmy? Tapawudy ýok. Eder ýaly jeza bolsa. Bolýa. Maňlaýa, uý saçyňa degme, saçyňa degme. Ýüzüňe çalaý ýumurtgany. Nädip çalaýyn? Ed boldy-da ýüzüme, onda muny ýuwaýyn. O nähili bolýar? Ýuwma, näme üçin ýuwjak? Meni utarsyň şonda ýuw, Malika. Ka bir neme oýna-da erkek ýaly. Kellede döwýäň seret, ine seret. Kellede döwýäň, ýüzüňe çalýaň şeýdip. Aý, ýok. Başga jeza. Prosta döweýin, mesele ýok. Aý bolýa Malika şon ýalak bolýa erkegiň durmaýan ýerinde dursana sen. Men men bilýän özümi harat maňa gaz berme. Boldy No gaýrat daway. eden lan. Daway. What smiley. Gowy edip Ýumurtga. çyrşa ýony ýüzüňe. Baý ýumurtga şo ine ine ýumurta. Ana görýäňmi? Çyrşa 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 akdyrma çyrşa. E gaýbal etme isi porsa spermaň ysyna meňzeýär. Içindäkini al çyrşa içindäkini çyrşa ýüzüňe. Ýüzüňe A bu maýonez muňa seret maýonez elime geldi. Çyrşa çyrşa sarlar. Ay gowy maska boldy bu ýöne gyzlar ýumurtaly maska boldy bu. Boldy. Gaýbal etme elime gelýär. Ýaýyn paýlaşsam sen utýan ýaýyn paýlaşaýynmy? Indi gepleme ka, kar Menem utularym kırışık dedi. düşedi değil mi? Ova şöylem kata da aynen. Yumurtka yakşı ama. Söyle sen oldu. Aynen Batur. Arkadaşlar, davay tıklanlar. Arkadaşlar davay davay ребяталар tıklanlar. Iskap görün значит. Ova iskap gördüm sana nime? Gepin bar mı? Ha bir zat diyecek bolsam, nime diyecek bolup söyledendir. Детские мозги ебаные. Иди нахуй, отвали отсюда. Samsyk. Ekran ekran. Bas. Oglanlar. İsa han nesip bolsa. Men edip Yok, bilýän ben- cezam bolsa edýän, edip bilmeýän edemok. Arkadaşlar ekran çift tıklayın. Şu cezadan soňam tans edibilýäň ha sen tans etmez ýaly etmeli sen häzir garyş. Bas Hı, Tans oglanlar. edecekler, men tansım görmek için sana atsınlar. Yok oynayal dünya. Men tans edemok. Başka ceza bir. Yok, şu etmez ýaly Yüreğimden etmeli yani. yaralı. Silsem de gitmiyor. Arkadaşlar ekrana çift tıklar mısınız lütfen ya? Ali Ay. Ay. Oh. Yüreğimden yaralı bizim hikaye. Mermer alyp çykaly brat mermer. Benim Näme adım diýýär? Malika. Malika men seni Arkyny iber diýen bara. Dogry edipsiň aşkym pawiona ömrümde gidip göremok indi gidip görsem men tiktoga çykarjak özümi. Gören bolsaň dogry edipsiň. Arkadaşlar daway ekran çift tıklaňlar. Rebýatalar. Ali gidenokmy gide git diýäýdä şoňa bir iki oýun. Ali bolmasa doglanlar. Malika Türküň haýsy şäherinde Istanbul. Arkadaşlar daway rebýatalar tıklaňlar. Mermer ýazda mermer. İyi yayınlar teşekkür ederim. Arkadaşlar davay davay tıklanlar. Davay arkadaşlar davay davay davay. Şimdi alabilir miyiz? Da ha aleyküm selam. Ýagşy ýagşy ataş gowmy özüň? Dört gül oglanlar, dört gül, dört gül. Arkadaşlar dört her kişiden gül alabilir miyim? Dört gül. Arkadaşlar dört gül, dört gül, dört gül, dört gül, dört gül, dört, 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 Oraz dört, dört, mı? dört, dört, Sag davay, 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 davay. Sen Ýene iki lütfen. gül. Спасибо. Arkadaşlar şimdi alabilir miyiz lütfen? Değerli Oňa Ege, hoş geldin. Arkadaşlar iki katını da alabilir miyiz lütfen? Oňa seret. Oy блядь, oňa seret. Nasıl ya? Nasıl ya? E bu Ali gitmeýär mi? Oglanlar, Alişka ýazyp barak şeýle karolyň stikerini goýaýyň-da, erkek ýaly. Alişka ýazyp karolyň stikerini. Sag bol agam. Sag bol. Arkadaşlar iki katı ya. Niye alamıyoruz ya? Kimse yok mu? Ah şu isleyen adamlaň biri gelse bara sen näme edýän harasat. Bay bay. Kim aýa beýle? Aýtjak der kim? Prosta hakykatdan hem gelen gelmedi. Gelse aýtjak. Kän adam tananok ýöne sanakly adam tanaýar. Men aýdaýynmy? Aýt, men şu dogry bolsa men sana aýtjak şu dogry diýjek. Ana duz bar. Gökdepemi? Ýok, ana duz bar däl. Duz bar. Ne çörekden uly adam ýok. Däl. On sanakly adam tanaýar. Beh. Ana indiki jezany ýazyň ana oglanlar. Ýok, prosta adam bolsa, zat Ali üçin hem gyzykly bolýar. Näme üçin gidişmek üçin de, nu Bu bärde 11k atyp, 10k atyp gyzyksyz bu bilýäň, bärini 1k atsa-da utup bilýär, потому что men 600-de durun, o 11k. Bu уже не интересно oýun. Gaty biderek saýgysyz oglan ekeni. Ýok, on ýaly diýme. On ýaly diýme. Gyzyklandyrdam Alika. Paýlaş-da onda. Ay ýok. Malika kaç ýyldyr Türkdesin? 8 senedir. Mm-mm. Ýazyň-da oglanlar, ýazyň-da näme jeza, ýazyň resko. Ýumurtgany içmeli içmeýän ýumurta Kerim bärde ýazýaň aňyrda ýazaňok. Iki ýana ýöräp götüňi oýnat diý oňa seret boş gürleýänler türkmendä seret aç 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 millet käbir adamlara aç hemmesi däl aç millet. Seret sen özbekçe bilesanmy? Men özbekçe bilemen sen özbekçe bilesanmy? Bileman jonym men seni kynamyman. Diňle. Voý daway indi indi özbekçe gapir. 10 gezek. Vay 10 Kemal. martda. Vay Yo Kemal. 10 marta 10 marta. 10 10 marta. martda Vay Kemal diýip oturyp duraý. Voý, voý Kemal, şundaýmy? Şundaý oturyp durýarman, oturyp duraman, ha, hop. Yzrak Maýly, so ýazyş. Boldy, boldy. Daway sana. Daway sana. Daway. Bol. Daway. Waý Kemal. Waý Kemal. Waý Kemal. Waý Kemal. Waý Kemal bäş boldy. Waý Kemal. Waý Kemal. Waý Kemal. Waý Kemal. Waý Kemal. Waý. Näme üçin? Ýa.